Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Saparağa hoş geldiniz. Hoş bulduk Kemine salam. İyileşler. Selamun aleyküm. Buyur Kemine. Hova Saparağa bugün sizin bilen sorular ve düşünceler. İyileşleriniz bilen yankı fikir alışverişine ediyas diysek yanlış olmaz. E, Bugünkü hova temamız gelinlere karşı kurulan turnik sisteması. Saparağa turnik sistemasını hava genişrek o gurrun edelliydiniz. Bir käbir nemeni o turnik sistemasının o gurrumuna geçmenke ne Demedik aydıp duruyor. o Kemine. yankı yurda sapara hani bu gurrun eden de Kurban Sultan Ecem engzediptirler yurdun gelinlerini dedik de şöyle atma düştü şondan hava gülesim geldi. Yani turnik sistemasının neticesinde şu tutuş yurt Kurban Sultan Ece'nin ahlakı ile ahlaklanıptırdı. Şeyle onu belki on eşitmedik o nemetmedik var olsa bizim haber kanallarımıza seyret görürsünüz. Ne şu tayda Kurban Sultan Ece'nin nemese suud ediliyor da şu tayda erine urşayı verip özem çağlaram o yanında olmanı aramazdan içip belki erkeklerle neme diyen eken de şad horumlu diyen eken son suuda veriptir komşuları son şotay suud demesini o kap verdik de tercüme edip yani orijinal tekstten var ondan sonra tercümesen var görüp bilirsiniz. Şimdi şu yağdaya gelindi. Şimdi turnik sistemasına gelinende iyileşler geçen söhbetlerini gurrun ettik birazrak. Bu arada yankı näme bolýan da bu arada Türkmenistan'da näme için o gelinler o yağdayda erkeklerde de var şoňa benzeş bir hal ýöne erkeklerin köpüsü daşında bolan için içinde azrak soň başgaçarak memede esasy erkek cinsinden yurdun içinde barlar yankı hukuk goraçlar da biz söhbetlerini şu hukuk goraçlaryň gurrunu etdik de. Indi turnik sistemasy näme diýseniz turnik diýmek ýa-ni elden ele geçirmek diýen ýalyk bir manysy bar bu taýda. Bu köp ýurtlarda da ulanýar şu sistemanyň bar ýerleri bar. Ya da şunun ýalyk bir jemgyýetler, jemaatlar ya da görýän günümizdäki din jemaatlaryň içinde de şuna benzeş zatlar bar. Yani bir täze bir oýlanyp taplan bir nemede. Adı Türkmenistan'da koyulmadık. Biz yine onun adını koyduk beyleki kıvaptaşlar bilen bir menzeş adda da. Şimdi elden ele üýtgetmek, elden ele geçirmektir. Bir ayalı cinsi neme boyunca elden ele geçirýärler. Bunu kimler edýär? Türkmenistan'da yankı hukuk goraýjy esasy şolar başladı. Diňe ayallar däl, çağalaram şu işin içine goşýarlar. Gynansak da. Hatta geçen käbir owalarda şeyle bolýar diýdik. Bu sistema şeyle bir sistema ýa-ni dolu bu dünýäden ýa-da bu hakykatdan uzaklaşyp başga bir neme öwürlýärler de. 14-15 ýaşly çağalarynam şol gelinler özleri goşup goýberýär şu turnik sistemasynyň içine. Günde içki, şad horrumluk, günde dolunyň belleşýärler, soň şoň içinde öz gyzyna goşup goýberýän ekenler de. Pikir edin ýa-ni men onu hemmesini kelläňizde canlandyrjak bolup durmaýyn. Şad horrumlugyň içinde gyzlaram ýa-ni çağalar. Olaram o garşy goşup gidýär. Bu zatlara olaram şahyat bolup demedýär. Şonuň ýaly indi turnik sistemasyndan geçen adam öňküsýaly hiç haçanam bolup bilmeýär, onu diňe uzaklaşyp nemäň ýoluny aýyrmakdan başga bir çären galmaýar. Onuň bir çägi ýok, bir iň soňky aklyny almajak derejesine çelli gidip bilýär o hereket. Yani bir turnikden geçen yani bir näçe
Aýdal Türkmenistanda ýa hukuk goraýjy ýa-da polisiýa, gaýy, ýene näme başlyk maşlyk şolaryň elinden geçýär. Soň şeýdip bir diýen men bir san mysal bereýin, ondan soň men Saparaga söz berjek. Bu bizim jemgyýetimizi nirä getirer, haýsy maksat bilen edilýär diýip bir sora beresim gelýärdi. Bu ýagdaý Mary welaýatynda boldy. Özüm geçen ýyl bolan waka bir geline 26 ýa-da 28 ýaşlaryndaty. Şu zat bolýa mehemeniň işgärleri ýoldaşy ýurtdaşyndaky geliniň daşyna üýşüpdirler. O nädip bolanyny bilenok, o izarlap ýörti iň soňlar. Ýöne bütün tapan tupan pullaryny şo meheme işgärlerini ýetiripdir. Özüm şolar bilen gezipdir. Özüm köpçülikleýini gezýän ekeni, ýa-ni turnik sistemasynyň manysy hem şolda köpçülikleýin gezmesi. O bir aýal, bir näçe erkek ýalap ýörýär-de bu. Türkmenistanyň içinde şonu edýärler. Soň olam ýetmändir üstesine çilim, içki, nemeler, alkohol içkileriň türlü görünüşlerini şol aýalyň adyna ýazdyryp alyberipdirler. Ýa getir diýipdir-de, ol aýalam öz adyna ýazdyryp alyberipdir. Iň soňam ol ýol helakçiliginde ölüpdir. Derse şeýlerak. Ýöne soň ýoldaş baryp bizarlap görse KB bilen gezipdir. Gaty zatlar orta çykýar, soň onu kän galdyryp bilmedi bolýan zatlary. Birden berige de batypdyr-da. Ine şeýdip turnikden geçirýärler Saparaga. Ine bir mysal berdim, beýleki mysallar hem gatykän soň belki gurrun açylsa, gep açylsa berer sonra. Şeýle Saparaga bu turnik sistemasy jemgyýetimizi nirä alyp barjak ýa-da alyp barýandyr belki de. O näme maksat bilen edilýär? Yemet. Jemgyýetimizi altyn asyra alyp barýar diýsem. Ýem görürsüňiz, şo altyn asy diýilýän şeýlere bolmaly ýa. Asmanyňyz edip ýokaňyzym duruy. Tiýatrda da goşulmaly, ýöne tiýatrda goşulmasaň näme goşulmalygyny bular näýýär. Ol ýeme kemine men biraz buny başgarak nemetine nemedeýin ýyleşlemdiň müntüni biraz has wajip mesele çekecek bolaýyn başardığımdan ne mektepler vardır. O mekteplerde yaş nesil yetiştirilýär. Ondan üniversiteler vardır. O taýda da yaş kadrlar yetiştirilýändir. Indi bu wajipdigini täwet döwründe düşünýärdiler. Soňky nemelerde de düşünýän bolmaly. Düşünýänleriniň şolon özüçe düşünýänleriniň nemeti her kitapda ýa-ni ýasatyň başynda, nemäň başynda kim bar bolsa şolon portretleri, suratlary, şolon propagandalary koridordan giren ýerinden başlayan bolmalylar. O gurrun werşleri şeýle we hakykatdan hem şeýle diýmek mektep bilen gaty gyzyklanýarlar. O her mektebiň her klasyna bolmasa iki klasy biri ýa-da her klasda biri bolmagy mümkin. Döwlet Howpsuzlyk Komitetiniň bir işgäri bardyr. O bir sypat bilen mollimdir, aýlygyň mollim ýalagalýandyr. O beýle sypat bilen hem KGB adamdyr, aýlygyny hem KGB'den alýandyr. İki aýly alýar-da. O iki aýly alýandyr. O üstüne bayragy bilen nemeti bilen bir äkli şkollara berişirler. Slaşnoy şeýledir. Buny biziň ýa-ni bir ikimizem tatbik edýär. Men özüm bundan habardar da o bilgili kän ýerden informasiýam bar. Öňe şeýle bolmalygyny bilýär. Sebäbi hatam meter
94-nji 95-nji ýyllardan soň başlady bu. Öňem Sovet Soýuzyna da bu kontrolliyle zat bar. Bu işler bady. Ýöne bu meşhurde ýa bolmagy mümkin. Sebäbi ýa professional nemeleri professional taýdan kämil bolan soň asanly, non kurumlaryň dogry işlärinde asanly adam bilen kän iş edip bolýar da kontrolly taklap bolýar. Ýöne bu zatlar gowsan soň professional nemeler kämillikleri adam sany köp bolmaly. Onuň köp öltüler, köplüğüne mendekş bilýänler. O her bir okuw jaýyna üniversiteden mektebine çedni. Badır şonun şok atlaktan korkulýanlar, şolar ýa-ni tiýatrda tabin ýa-ni näme tabin hemem şoňa näme diýin bolýan derejede ýetişmek üçin gaty uly iş geçirilýändir. Şoň üçin bu zatlar agdalmaly, ben agdaýan şonu kontrol hadisa şeýledir. Ýöne ýanky diýen meseleň bar. Ýani sen turnik diýdiň-de. Ne Türkmen mektepleriniň içinde bolýan zat, ýanky sen turnik diýen meseleňden has aýlygynç, bu aýlygynçlygy o taýda çağa ýaşy yetmedik. Wetadana bir ýaşy yetmedik çağa. Gyzadlar, günäsiz, bilgisiz. Ne şu wagtky derejesi, yeten derejesi indi 6-njy klasda gowruly bolan gyzlaram geň göremdok diýerler-de. Indi Türkmenistanda näçe tane şkol bar, bunu gödöňde getirip görüň. 7-8 müňe bolmaly. Näme boýunça? Onuň näçe sanak çağa okuýar. 150 müňe olay çağa okumaly. Statistika ýok, bular statistikanyň şoň üçin ýok diýerler-de. Bu zatlary analiz edip bolmaly ýa-da. Şoňam ýardy, bir çağa bolmaly. Demek 70-80 müň bir çağa bolmaly. Ne? Şu taýda ýem ýanky sizin turnik sistemaňyzyň nemesi başlaýar. Buňa umumy demat bilen pedofiliýa diýilýär-de. Buny hökümetin bilmemezligi mümkindir. Ýanky aýdan täwäpleme görä bilmezligi mümkindir. Täwäbi şu taýda sen iki sözlem aýdyp gör. Misal üçin Berdimuhammedow bilen baklaşka diýip gör. Mektepde bir muallim ýa bir çağa şonu tetli aýdyp görsün-de. Ol bu işi etmäge beýledi dursun. Ýöne sözlem. Ýanky şu wagtky Hökmürawan hökümete iki söz garşy aýdyp görsün. Şolar bilýärler. Orada ýanky halkyň içinde bir gizli zat derler. Tamda ulok bar diýen derejä ýeten. Tamda ulok bar diýilen derejä ýeten bolsa bu diýmek o adamyň biri şuurçy. Bu adamlar bir-birine bolmaýanlygyny, bir-birini satyp görenligini tuğdet, kimi tuğdet oturmamız gerek yok. Ol bir ähli umumy bir belli zatda. Şu mektebiň içinde şolar ýalakladyň bolýanlygyny bilmän bilerlenmi? Yok orada oturan adam şol jenayetin bu jenayet yönü jenayetimde Türkmeniň gyzylçylygydyr. Ondan aňyrda Türkmen ýokdur. Ýa-ni sen Türkmenim diýmersiň, adamym diýmersiň, insanym diýmersiň.
O dünyanın hem yerindedir şunlarlaktır. O adamları da cemiyet linç ediyor da. Yönü Türkmeni şu derecede nadanlaştırıp, korkutup, bunlar şu dereceye yetirip bilipdirler. O da doğru alamatı. Yani şu dereceye yetiriliyor. Öz halkında. Seni korumalı adamlardan korkup görmek. Neyme gerek? Bir de doğru. Verilmeli. Onun yankı çağacıkların eneti atası vardır. O köpse bileyenim derler. Evet, da şimdi işlep görün olma mümkün. Köpsü bilenine de ardını kime yetirecek? Yine de şöyle işe eden adamlara yetirmeli. Siz yine 30 yılla bir orgun işgari ya da devlet topluluk komitetinin işgari öz vazifesini o gereğinden artık ulanıptır. Floryalaklar için ulanıptır deyip cinayete çekilen adam adamda düşen İlinde seyretip görün. Yok. Ben ayıp vereyim. Doğamda karışmam. Ya da hukukunu gereğinden artık ulanını cinayete çekilen milite, palite ya da devlet topluluk komiteti ya da prokuratura diyen yerlen ya tüydüm işgârinin cinayete çekilen yeri var mı? Ya da metbuatta baydılan yer var mı? Yoktur. Ne fıratlar bolup duruşuvat. Türkmenistan'ın radyasını, televizyasını, başka bir kadiyetinde jurnalına şu problemaları kaldırılan yer var mı? Yok. Demek bu devlet siyaseti demek bu. Ne? Deme, bunu ne mümkün ediliyor? İlan toruk sebeplerken birinciden biz yani aydınlanman karanlığa taraf yol yürek başladık da o da 94. yıldan son başladı. Bu nimetin aşağımsız vay diyenler ben sebebi 94. yıla çeldi bunun içindedim. Nimetçe kolyan oldular. Biz önünden bunu görüp nimet biliyorduk da. O sebebi içinde gezip görsem görünüp durdu. Şu zatlara müşahit veren adamlardan olmalılar. Şeylere netice çıkarayanlar. Şu yıllarda 94. yıllarda bizim dövrümüzde yani ikinci yarımlarına kolaylık geliyorken yuvaşlık bilen her ministerstva bir adam KGB'den bir neme yer açıp sonra bir vazife verildi. Dilen demeye geldiler. O son ilk birine kabinet ben yardıma düşüyor. Ben işten ayrılmadan 6 ay, 4 ay ondan yumrektir de bu zatlar. Adam yardıma düşüyordu şu at demedem ok. Gönü gelen ok. Dilim uzunlu. O oğlunu, o tenağın tanıyan, orada tanıyan neyme diyen şey, o bütteşim ettik, bolluk. Son edilen neme rahatları biraz genirek, o işgallerden bir kâvir informatörler soruyan eken. Ondan işgallerim, ben işgalim. Bana gelip baydiyalar. Şeyle rahat soruyordu. Vermeli mi, vermeli mi? Yani verin dedim. Onun yani kolunu Ayşe yanıma çağırdım. Onun demettim. Yani gerek burada. Yani devletim açıkçası vardı. Onun sorun olsa gelip rahat aydıp bilen. Bizde gizli üstü yapılı nimeler yok. O gün aydıp bilen o bizim periyer.
bu düpemiz borcumuz. O sizden zat gediler. Görme dememiz yok da. Ondan bir baba edeceğim bolyan boldan onu başlarım ok dedim. Sen bir baba edeceğim adamın gelip bana da ay onun aydiyan olsa tarafı işlete. Eyle kodip ondan sonra realak aramızda şunun alak diyalog geçti de. Bunu aydiyanımın tevavi şu yıllardan eyyem yani ehli militer falan içine mekteplere çendi şolu realak eyyem adam yerleştirip kadir yetiştirip öğrelerini sonralık iş başlandı. Bu ne için gerek? Bu ehli kontrol için gerek. Soňam ýanky palis döwleti diýilýär-de başga nemede Türkmençe ähilekdigini ähilek sözülenjogymy neme diýen bir jellatlaň üstüne neme bolmaly kontrolly hem halky neme gorkuda taklamak üçin ýoşluk bilen şeýdip başlandy. 96-njy ýylda baramda eýen men Türkmenistan tanamadym da. 96-njy ýylyň bir aprel aýlary bolmaly men baramda. 2 ayda. Eýem 2 yılda. bir yarım yıl tuğuru vakit olmalı. Sonra yem Türkmenistan doğru yapık devlet. Adamlar birbirinden korkup çekinip duruyorlar. Ya da eğittirler de. Bir topar adam batıp dururlar. İşten ayırıp dururlar. Korkutup dururlar, ürkütüp dururlar. Karar. Şu protestin başı. Bunu neyem bilen bağlap oluyor. Bunu Orsiyet özünü toparladı. İmperiya yani, bir alcıranlı ýagdaýda bolmaly. Biz adatlyga çykdyk deyip o bir eýforiýaň içinde bir zatlar edip başlandy. O halk bilýändir, şu döwürlüň nemelerini teristen görnýändir. Şu döwür ortaýat gaty alcıranly. Onu bilen bilýärdik. O ortaýatyň içinde biz gaty rahat özüni duýýardyk da. Klan ýerinde. Matbuaty bolsun, Peterburg bolsun. Hiç yerinde şolary yani özümizden bir üstün durýarlyk hereketlerine gaty uly tepki berýärdik de. Hatta tersine o özümizde işlep görünlerim kendi. Tayyudny kuruluşlaryň bu toporunyň işgärlerine seni bir de işlep görüni. Bu faktır. Ne şol atlar orsun alcıran wagtynyň yemetini görkezýär-de. Soň bu özüni toparlan bolmaly emem ýene de öz bilýänetini diketmek üçin edilýän hereket bolmaly. O hereketlere açyk neme edip bolunok. Zaman ýonkyýarlyk däl. Onu birinciden ýanky koloniýatynaky ýurtlary iqtisady, sosial, hukuk hemme tarapdan ýagdaýa getirip halkyň özü bir köne Sowet Soýuzyny isleýär diýip durýarlyk ýagdaýa getirmek üçin edilýär diýip düşünýän ben. Şo da urun emelerini. Sebäbi öz döwletini ýamanlyk etmek adam näme üçin etdi? Emine. No. Yani öz maşgalaryna ýamanlyk ederim ya da öz ýaşaýan ýerinde onların işleň var, dost ýarlaň var, tanış bilişleň var. Şoňa näme üçin ýamanlyk etjek? Geleceğini üretecek, ya oğurlayacak, yani emetecek. O intihanla olur yalak bir ervet duyguyu yeme özünden dören o. O polisiya, kıban işgärleri, şuurçuluk, yurdu yapmak, metbuatı yapmak, ileni yalak demeler halk için näme?
zeruriyeti var. Ya öz samsyk bolmaly ya da daşından biri şonuň şeýletmesini isleýän bolmaly-da. Samsyk bolanda yankı bir milleti çökürmek üçin akıl gerekmek emine. Baha Araplar edip bilmeýär diýäňiz-de garaz. Ona da şu neme gerek de. Şimdi men pikir ýörebilen ýyzma neme edip ebaby o neme näka adam ben döwlet guruluşyny biri bilýän bolsa bilýän adamlaryň biri men. İki bolsa ikiň biri, 5 bolsa 5iň biri. Bulun hemme ýa-da iniş çykyşyna çenli bilýän adamda. Onuň soň näetdiler buny soňuna geleýin men. Tözümüň soňu därlerini şu protestin iri diýdigim. Ýa-da toplumyň aya uzu vardır. Ýa-da aşak ýa-da zahil gatlary diýin ýa-da ahlakly gatlary diýin. O şonu ýokary çykaryp eline de hukuk berip dürresine salgan ýerinde taglap bilýän diýen bir gök çyranam ýakyp goýbersem 20-30 ýylla o jemgyýet däýilip bolar. Şu wagtky o turnik sistemasyna çeli döre diýerler. Häzirki ýaly. Ödem çok neme hukuk bilen bağlı yere Türkmen milletinin 70 ýyllar ýa-ni Sowet demetinden yetiştirilen nemäň içinden iň ahlaksyz gatlaryny keçip aýlap nemetdiler. O akademiya adyna akademiya diýilen bilen bu akademiya bolany. Onuň ne jemgyýetimiz şu derejeye ýetdi. Bu da belki de her bir şerde hayır var diýişýärlik. O gatty karankydan soň ışık açylýar-da emine. Ya da bir nemäni dikelçek bolsaň ilkile o ýykylmaly, soň diketmeli. Yarım neme edip bolanokda. Ýöne bolýan zatlar aýlygynç, ýa-ni Türkmen milletiniň ne medeni, ne meti, ne genetik nemeti, ne yapısy, ne tarihi bu zatlary götürüp bilmeli däl götürenok emine. Meňe nemem götürenok, ýa-ni genlem götürenok diýin ýa-da içimde neme diýen neme hiç nemesini götürüp bilenokda. Beýle bilmedim götürüp bilýän milletler bolmagy mümkin bolýan mümkinligim gatty neme duýy diýenler mümkin däl gatty aýlygan ştatda. Onuň indi buny ýöretedilýänliginiň nemesiniň suwutnamasy ýokmunda ben kän mysallary getirip bereyim. Ki halkyň bu zatlary tetin çykarman kawullanmasyna ýetirmek gerek. Onu bir derece aşağı derece düşürüp bilmeliler. Bunu düşürmek için ne etmeli? Birinciden yani gazete, jurnal, radyo, yani medyanı emedersin. Çökörürsün. Onu bir nemeden çıkarıyalar edersin. Bir komandı punkttan. Son halkı nadanlaştırırsın. Soğutla mahrum edersin. Onu nädip edilýär. Mekteplerin yani pencerelerini yaparsın, kapısından yaparsın. O karanlık cahayın içinde. Yani neyle kılım verip bilýän bolsa kılım verersin. Bu nimet näme diýmek? Men bunu näme üçin beýle nebede aňlatjak bolýan. Ine 20-nji asyrda informasyon neme vardır? Akış. Bu zatlar medyanın üstü bilen, o radyo, televizyon, o vatanın üstü bilen halka yetýändir. Elimde ama aylanıp durandır.
20. asırda interneti yapmak mektebin ya da yukarı okul caylarının hemen yani devlet yönetiyen organlarının penceresini kapısını yapıp karanlık cayda çalışın, işlen, okan demektir. O karanlık caydan hem çıkar, suatlar çıkıyor. O bir aydınlanman derine karanlıklığı taraf iki adım bilen yağtılığı bir adım etmeli olsa bir karanlığa taraf iki adım diye neme diyekler. Çoğun için bunu tanıtan nemeten bir 100 yıldan kovrak Türkmenistan iyi de terbiyelerdir. Şimdi şu at Türkmen cemiyetinden siz köyünde Sovyet dövründe dolanıp gelecek mi? Yani, Ors Paşa'nın, Ak Paşa'nın nimetine girecek mi? Ya da şu ne bağır Abdullah'ın elinde yaşayacak mı diysen halk devam edemeli. Bir de şu Ors gerek değil mi? Yani, diydirecek kul yani adam şu. Benim onu edip öğrenemem. Orsunu özü den bilen nokta. Bu yani ki Kurban Gül'ün akıllı ya da yardım akıllı bilen demedel Niyazov yönü çok 29. İyul yani 29. İyul'da sonra seçim demesi varyantı var da arkasında duracak adamlara madde onu koruyacak adamlara madde ya şu orsun tarafına yıkılmalı ya da milli Türkmen lideri olmalı da. Orsun tarafını seçti. O sonra şeyle oldu. Yine şey ettiler. Son onun bu edilen rahatlar birden edilen o halkı ukladı ediliyor da. Ne ben size kavir misalları vereyim. O Türkmen'in geçmişi Sunki Ağabey'le bağlap bile nokta. Sebeplerini, neticelerini bir analiz edip bilmediği alak dereceye getirdiler de. Yardımda düşen orada Türkmenistan'da Aşkıvat'ta merkezi kitapkhane deyip ulu bina talanırlar. Ne açıncı yıllarda? 95 96 olmalı. Benim dövrümüzde yoktu. Kitapkhane talyan olsa bunlar aydınlığa taraf var ya demekte. Kitapkhane demek aydınlığın bir demektir. Sütunlarının bilgidir. Kitap okuyup aydınlanıyor. Adam. Yönü Sovyet dövründe her kolhozda o kitapkhane vardı. Her etrafta kitapkhane vardı. Medeniyet öyü ya da medeniyet köşkü yeni alak klubları çoğu menveşnemeler vardı. Her kolhozda vardı. 500 kolhoz savkoz var olsa 500'üne de vardı. Kendine 2-3'tü var. Uçaklıklarına da vardı. İnni ne halkın yardımına düşendir. Çok Aşıvat'taki biblioteka tanıyan Nuri ehli Türkmenistan'daki kitaphaneler yapılıp başlandı, kitapların yakılıp başlandı. Bu aydınlık o yerine gereken mi? Yani 70% halkın o yerine yaşıyor. Son yakı kitaphanelerinde o balnitalar, poliklinikalar yapılıp başlandı. O sağlık o millete gereken mi? Ama mektepler hem 9'a düşürdüler. Yani yapan yaldı olan. Akademiyen yaptılar. Onun opera, balet, neyme tiyatrları yapıp başladılar. Bunun hemece halkın gözünün önüne altın atır uğraya aktif ettiler. Bundan has kovusunu getirecek diye manıydı. O yankı kitaphanani şu an içine barıp görünmem kan.
O kitaphananın içinde ne var, ne yok. O ne funksiyon yerine getiriyor, bilen var mı? Hmm. O kullanıyanı demek ben o. Yönü Türkmenistan'ın yüzlerce yani kitaphanası var da. Ben hatap boyunca 500 tane kolhoz vardı. Yani da 150 ne kolhoz olmalı. Ondan başka da 50-60 tane etraf var. Onun patiyologlar var, nemeler var. Mümkün oluyor kitaphane var da. Cemde varandı. Mümkün ama uğraktı. Sen onca kitaphananı görecek diyende de bir yıllıkinde göredin bilmeyen. Ne on kitaplarını kandırdı, tutartıylık ettiler. Kandır toğu deyip o bizim halkımız bilendir. O bilenler ne yoğuş ekrana çıkıp ayıp başlarlar. Bu da atları ne yürüyüt edilenlerinin bir gönlü bilmeli neme veriyor da bize. Şu argumentler bir etat veriyor. Hmm. Ben bir aydınlığı var ya o altın asır uriyat deyip o yerde kitaphananı yapar mı neden? Ya sorunum olsun. Ne aydınlatmak için kitaphananı yapmalı. Oraya karar alıp bilir mi? Büyük göçük bir neme. Şahirlerin kıyalap pikir ediyor da bularım. Sapara. Yani karanqılık gözüm kamaştırdı diyen yalap bir setirlerde geçen goşga menzeya bularım edip öğrenişi. Ödem ne şu atlan gurrunu edenlerler bahtiyar yaşayat deyip kendi aydım ayttıryanlarlar. Hmm. Yani problemi var arada gurrun etmeyen aydım aydılyan orada o tayda birini doğulu baktıryanlarlar. Ya da sen yani Hmm. nimetin aytmaydılar. O denen doğulu diyanlarlar diyen ben umum Türkmençe ağır nemede oldu. O probleman gurrunu etmeli yerde sana aydım ayttırılan oldu. Hindiki olur da kıyal aydım aydıyan insan. Medeniyet ministrin diyem yani Urvan Sultanece yalak yemen vekilini medeniyet ministri diyen ortamız. Ondan uzatları hükman etmeliyle yani ukaderen yalak kulyada. Hmm. Ya bolup görün deme şeylere ben bilmedim. O kağıtlar günay diyen olun. Yönü aşağında canı vardır. Şunu yani karşılığı ya da karşı bir argumenti var adam. Çıkıp aytmalılar. Yok kitap yakılmadı. Şol kitapxanalar şakır şakır işlep dur. Deyip aydıp bilyen bizim bir vatandaşımız var orada. Çıktın aytın çok kitapxanalarda yung işlep kaydenler var. Ne aramızda getmiyorlarım var. Ne olurum çıkıp aydarlar. Yani şu adam işlep gören olmalılar. Çok kitapxanalar işleyen oradalar. Yani olur yurdu taşlap yurdun taşına çıktılar da. Bu da bir proyekt demedi. Uci, hevevi. Yani cahilin uğur tapıcılığı, yol tapıcılığı bütünlük büyütköşük olayanlar kemine. Hevevi yani tormudu yok da aklak nemetinden. Ne yurda taşına katıp çıkarıp şolun kazancını iyip bilen emeler de yankılar. Ayağının üstü bilen ona. Deme ağırladı. O deme diyorlar, daha ediyorlar. Hem yani işler yapıyorum, sonu finansir de diye de. Çok demeni
öz eli bilen finansiýerdi diýer aty nemeler. Köp büýüklere agyr gelýändir bu zatlar bolýan. Ýöne bu kemine hem utanç gürleme de kıyın bu nemeli. Başka da aydılacak diýiljek zatlar kän diýilmeli zatlarym kän. Onu men özüme nemet singdirip bilemokdan men bunu ýaşan soňy görürsüň diýip oturmamam gowum kanýanda halarda. Öňem şey diýädim, bu zatlary siz ýaşap görürsüňiz. Tek men hiç zat diýmeýin. Bu wagt ýaşaşyp ölürdi. Bu şu aýaguly adamlary türmelere nebet koydular da. Özüm köpütem daşowdandyr. Şoň. Hemmetler bol agramly bölegi. Ýa-da wagt daşowdular. Anaglyandyrlar. Durmuşlarynyň nemelerinden. Ne şol ýa-da militde bolup işlän ýyllaşylaňyzy borçlusyňyz. Wagtky etbakçylygyňyz. Men öňem nemede gepleşikden birini gürrüm berdim de. Şolong sahiliň eline hukuk berip eline de dürrü bersen näme diýänden ýa-da Berdimuhammedowyň mollum bar. Familiýasy Pirik Nihamet ýa-da dilimiň uzunna dam kafedrada doktor nawuk Pirmuli ana aýdan. Diş nemetiniň kafedratynyň dekany. Diş institutu am näme nemede Çeýhda wady şoňa direktori. Şonu Niyaz Batya. 97'den 98'den. Onun çok çıktı, onun Norvegiýa geldim men goýduň aýdyp diýmeli bardym. Ulukdan salamlaşam soň. Ya. Onun gurrun berýärdi. Ýa gezmäli çykarýarlar diýdi günde bir tapar. Ýa-da depde de bir tapar. Yer çıparanda diye kapın ağzına vur. Gerekli yerine durýar diye üçtü diye tanýanım. Hem benim daşa oldu diye. Diye gepinden gurrundan demedi. Yaşa oğlanlar diye sümük güllüye. Kendi sümükleri akyandı da. Şeyden süpürüye diye. O her çıkanında diye o hiç neme rahat yok diye elin sırtında diye tenur ben ne diye de arkana diye yani tüpün bilen bunu bilen ya bir urya diye soňam diye hed edip diye tümün çekip diye yani gatur neme diye de davol diye şeyle vur neme ol şuňa diýdi men nidi gaty bir namus etdim nemetdim hiç neme der ýalak däl demek nemenden çykmýar. Yani Türkmenistan şey ettiler kendine. Ol yankı kirli militen barmadık yeri yok. Getirmedik yeri yok. Devletin yankı elit etişler oldu da. Onun bu devlet mirak var öyle yani. 110.000 milite var. Näme gerek var? Ana siz baktığınızda yani şu güne düşönüňizi ne öz vatandaşlarına sol ýeklere borçlusunuz. Soňra şolar milite bolan adamyny yani Türkmeniň toýunyna oturşugyna nemetinde ol aýaguçda oturdular. Äýlek demede bolanda. Köp ýerlerde yerin dälip o hukuk öwrendirler. Hala näme derler?
ortun içinde de bir halat görülen demeden böyle yani polis devleti bu türme devleti yani evet tayyudunda da türme geçmedik halkın demeti azdır 40-50% türmeden geçenin çağı suwatdyr. Evet tayyud. Onun için yani türme işgallerine olan direnç elbette var. Onun avtoritetini kaldıracak olan hisat nemetmediler, gaytam nemettiler de şeyle. Ne şeylere ben ne köyünü bilen täzäni garşdyrak bir fikir aýtdym kemine. O adamdan soragy var bolsa. Mesele var bolsa şoňa geçeli. Ova umuman Bir agyr bolýar. Yani gurrun etmäle de bana nemem demeden ok golünýöny şeyle boljagyny. Oňa görnýärdi milleti bitirmeli, etem bitmeli. Bu bir tinow, bu tinowdan geçişi geçmeli, başka nemeti yok. Şuň bilen yüzleşip bildi kemine. Bu aşardan çıkıp bolýar. Ýöne yüzleşme de agyrdyr. Ne yüzleşmeň iň nemeti ıstımlaty mekteplerden başlamalıdır. Mektepte tertip vermeli, bilim vermeli. Adamlar vadip düşüneli. Onun hem beceti bir ahlaklı diýmek bolmaz. İçinde o adam ýaltan bardyr. Yani şular bilen günäni deň paýlaşmajak bolsa, Türkmenistanyň mekteplerine bolýan zatlary her klas bolýan zatlary köpçüligiň gündemine çıkarmalılar. Onu şolar etmeliler. İlki olar çağa cevap berendirler. Bu zatlar inni beyle geçilmez. Täze Türkmenistan'a çuvat burun edilýän bolsa bunu çäre görülür. Bu da yani Türkmenin kızılçılığı diýip yine de bir tapar ýatlydyň. Bu hakykatdan hem imtihan hadap edýän adamyň kızılçylygydyr. Bunu hiçbir medeniyet, hiçbir toplum götürme mümkünçülüğü yoktur. Şuna doğru düşünün. Dünyanın hiçbir yerinde. Şoň üçin sizin cezaňyz yani bu medenler bilen deň bolmadygy üçin özüňizi bir taryhyň öňünde sağlaňyz öňünde nemetmäňiz üçin siz ýoňaýak bolmalysyňyz. Bu insan sizin çağalaňyzdyr. Bolýum bolsaň senin adam başgalar senin çağaň var şol nemäň içine girýän. Ondan yani bu arçyny vardır. Etraf yol başçıları vardır. Ne olara da neme diýendir. Olam çağa şu taýda okap göründir. O hayf nemäň aşagyna düşýäni olaram çıkarıp bilmeýär. Şu jemgyýetiň içinde de bu çağalary ýaşamaly bolsa o jemgyýetiň içinde awat ýaşawan bilmeýär. Yani şu zatlary yani öz çağalaňyz üçin bunu gündeme çıkarmalysyň. Buňa bilen yüzleşmeliler. Agram bolsa, açam bolsa, ondan çözüldü, orta çıkar. Bunu ne ähli mektep direktörlerine, üniversitetin rektörlerine, dekanlarına hem mejetine degişirler, siz ýoňaýak bolmalysyňyz. Siz çağalara bilim deregine başka zat berýän bolsaňyz, jogap käsin. Siz sorumlusunuz. Bunu yetir ben görmedim bilmedim demediğinizde de kabul etmeyelim. Şoň üçin ne bir ýaşly hökümde şeydi matlat berip bilýän de demine.
İnsonu soňra yetilmeli. Ya biz bu milletten yani tuğrunu kaldırmalı ya da bu zatlan hem bejetni ketmeli. Ödem yüzleşip iru hiç yüzleşilecektir. Yüzleşmeyen bu meseleleri çözüp bolýan nädir? O tezin çıkarman nemedilýänem däldir. Men aýdyp biljek nemelem şu kemine. Biraz ağırrak tema bolýar. Hmm. O sapara söz mende ýaly düşünşüm boýunça. Indi sizin aýdan zatlaryňyz birazrak demet bereýin. O köp illeşlerimiz ucunu ýitiren bolmagy mümkin. Ine Türkmenistanda näme bolýan bolsa da bu bir Orsun aklı bilen bolýardy. Yani Baba Araplar aklı yetmeýär şu an Türkmenistanda Türkmenistan şu ýagdaýa düşürüp biljek. Akıl Türkmenin nemesinde yok diýilen ýaly. Yere geldi de. Bu ýala guramaçylyk ýok. Hawa soň guramaçylygy da bu guramaçylygy hem kim edip bilýär? KGB edip bilýär. KGB näme üçin edýär bu guramaçylygy? Şeýle KGB bir imperial neme işleri etmek üçin döredilen bir gurama. Yani imperial işler nähil bolýar? Koloniýalary imperiýanyň peýdasyna şolara hyzmat edip gören ýa-da şu imperiýanyň garşysyna çykyp biljek içindäki şahslary ortağa çıkarıp yok etmek. Soňra 3 arka sonra yandırılır sapara doğru değil mi? Şoňa nemesini aýyp geçelim. 3 arka sonra yandırılır. Näme üçin 3 arka sonraya? Bu şey diýip görýär size. Yani esasen bizimki ýalak Orta Aziýadaky jemgyýet guruluşlarında maşgalanyň guruluş şeýledir. Şu maşgala düzü bolsa şonuň çağalary hem düzü bolaýmaly. 100% olmasa da şoňa ýakynrak. Maşgala ahlaksyz, aňyrsy bärsy asylsyz bolsa, demek onuň çağalary şeýle bolmaly, asylsyz bolmaly. Size iş alan wagtda, mysal üçin KGB hiç haçanam nemeli adamları işe alýan däldirler. Aňyrsy düzü, 3 arkasy düzü adamları işe alýan däldirler. Sebäbi polisiýa ýene näme diýilen ýa-da meheme diýilen ýerde işlejek adamlar ahlaksyz, sowukkanly, wyjdansyz, haramsadalar bolmaly da sapara. O mana aýdylanda. Şonuň ýaly adamlar gerek olara. Şonuň üçin şey diýerler. Soňra sapara ýa-da jemgyýet nemäniň gyzga guruny berdi de jemgyýeti nähil ýagdaýa düşürendiklerini. Ýa-da pirim uly profesör ýalyk bir adam da profesör diýsem bolýar dogry da. O profesör owa bir profesör Niyazow Ondan öyle diýişmek ýok. Hawa ine şonu tutsa edýär, o zindana atýarlar. O taýda da burnu sümükli, ýaşajyk hiç zady görmedik. Yani 3 arkasy bozuk oğlancağı getirip şoňa urdurýarlar da bir profesöre. Ine pikredin o nähil bolýar? Ine Türkmenistanyň şolar bilen, yani professorlar bilen, aýdyn insanlar bilen ýerine 3 arkasy awat bolmaýan bir giden haramzada çağalaryny üstün etdiler de. Onam diňe şu KGB edip bilýär, öňem şey etdiler ýanky Göktepe galasyny. Alan wagtlary söwbeşenler, gahrman bolanlara ölüp gitdi uruşda. Ölmän owa orsa tarap hyzmat edip şolara maglumat berip ýanky näme diýilýär oňa? Aňtaw işlerine kömek edip görenler hem bolsa Orsun polisiýasy boldy da ine şu Göktepe söwbeşinden soň Orsun tarapyna geçenlerden polisiýa töredendirler, ýani milisiýa diýip şu döwürde Ors milisiýany şu Göktepe Hawa galasynyň daşynda galypmy diýeli ýa-da Göktepe galasyna belki de peýdasy degmedik adamlardan töretdi de. Şeýdip ýerini çalışdylar Türkmenistanda bu işin. Yani bugünkü gurrumuz awa biraz nemerek hem ildeşlerimizin hem düşünjesine aljak bolýanda.
Yine yurtta turnik sisteması var sapara. Yurdun ayal gyzlaryna yine şol milisiýanyň we o polisiýanyň we şo KGB-nyň nemelerine näme diýeli, itlerine mi diýeli, o sadyklaryna tawşyrypdyrlar da. Indi şeýle bir zat var, men şu iki zadyň arasyny aýyrjak bolýan, o bir ayal ýa-da bir erkek ikili edip biler ýoldaşyna öz islegi bilen. Belli bir problemalary bardyr. O durmuşundan razı däldir, narazydyr. Şo sebäplerle edip bilýär. Ýöne bu turnik sistemasy düýbünden başga bir zat. Ine pikir edin, bäze bir adam, bir oglan ýaşyk, o toy edip karza berge batyp ondan soň daşyna çykmaly boldy. Entek o bir ýyla ýetmeýän gelini goýup gaýdýa. Soň участковойdan o nemelere ýaýraýa ine şeýle bir sany gelin boşda galdy diýe. Soň o gelini her türlü tarapdan nemet görýärler. Ýakynlaşyp görýärler. Her türlü adam, her türlü ýol bilen köprü gurýarlar da garaz. Hawa. Soň şo gelini bir ay bolmasa 2 ay, 6 ay, 1 ýyl, 2 ýyl içinde şol näme turnik sistemasynyň içine sokýarlar. Soň şol hemme polisiýa, gaýa, ýene näme başlyk diýenleriň hemmesiniň elinden geçýär. Soň iň soňunda da owanyň o taksiçileridir, guruluş bilen meşgul bolýan, ol sümsünüp ýören erkekleri bardyr. Ine iň soň şolaryň eline gelýär da turnik sistemasyndan nemedenden soň. Şeýlere ýagdaý. Olam bolýar diýeli ýanky onam şeýle boldy diýip kabul edeler. Daşyndan uğradylan bir giden pullar var. Şu bir giden pullara şol ýanky polisiýa, meheme, ýene näme şolar ýa. Türlü ýollar bilen gorkuzup alınanlar var. Ine şeýle bir zatlaram eşdiýäs da ine seniň ýoldaşyň siýasata goşdupdyr diýip käbir gelinler çağırýan ekenler sapara. Yalandan hiç bir dahilli yeri bolmaýanlar hem şeýdip çağırıp laýyk bosypdyr diýip esasan hem şo gyz var bolsa ýa-da aýal var bolsa şolary çağırıp soň neme de şo köprü gurýarmyşlar da şeýdi ben. Soň ine bir erwet bolup bir hem gowy bolup gelýärmiş ýanyna men ine kömek edip bilýän hiç zat bolmaz ýaly ine ýoldaşyňa deýinmez ýaly ederiz diýip başta pul sorap görýär. Aha. Başta erwet polis, gowy polis bolýar. Bir çağırýar erwet bolup o ine şeý edipdir ýanky näme gatyşypdyr ýa-da Türkiýede narkotik satýarmyş, şeý edipdir diýip her türlü zat aýdyp görýär. Soň beýleksem gelýär, biz hiç näme etme aglap durma, düşünýär seniň ýagdaýyňa bir ýoluň çäresini taparys diýär. Ine o sen şunça pul getirsen biz bu işi ýola goýarys diýär. Soň o pul getirýär. O ärini zada da sorap duranok hamaly halas edip ýörmüş de o ärini. O gelin pahir. Soň o pul mul näme diýär, ondan soň ýene başga bir näme tapýar ýa-da bu pulum çözmedim meseleni diýär de. Soň şeý edip beýdip aglap ine şeýle bir başlyk var. Şuňa göwün tapsaň diýip başlaýarlar. Soň çözülýär diýär. Olaýaly o geline ýani bir näçe wagt çağırıp bir näçe ezek bir näçe wagtyň dowamında çağırıp kellesini bozýarlar onuň. Ol diňe şol problemany şolaryň aýdyşy boýunça çözmeli miken diýip işläp başlaýar. Näme de jahil kitap okumadyk bular. Ine iziňizde galan gelinler şo ýagdaýa düşýär. Soň bular şeý diýip o göwün tapsaň diýär, soň şo taýdan başlaýar. Soň onuň göwün tapýar, bunyň göwün tapýar, o gutarmaýar, izi göwün tapyp turnik sistemasynyň içine girip gidýär. Hemmäniň elinden geçýär o. Ondan soň o özüniň hem insan däldigine özem ynanýar o gelinler. Türkmenistanda ine goýup gaýdan iziňizde aýallar şo ýagdaýa düşürip ýörler. Soň olam özü ynanýar, men indi bundan soň adam däl, adam bolup bilmeýän diýip ondan soň ol şol ýanky näme diýeli şol kirli suwlarda ýaşap başlaýar da sapara, hapanyň içinde ýaşap başlaýar.
durmuş şonuň içinde gidiyor. Ne Aýlwaç kemine ben Tarakan addelli problem bir addeller var o kemine. Onun wekilleri yankı turnik sistemasında eline geçiren demeleri işleyen. Olur, ulanıyorlar. Yankı turnik sistemasının içinde yankı köyünü Sovet demesinde de adi şantaj ne bir tapar neme diyorlar. O ondan beylek veriyadani. O bolmasa diye ne plandat etmeli etmeden eğer aytacak diye şey şantaj ediyor. Onu o taydan bolmasa bir adet çıkacak bolyan wagtlara mı bolýar da? Şu şantajın nemetinde hem öýlerini işler ýalak edýärler hem çıkıp bilmez ýalak neme talýarlar da. O onun bulary işläp ýören adamyň şuurlap ýören adam kendi gurrun edýärler. Şuurlap ýören adamlar şu turnik sistemasynyň içinden demeden soň şolong bir nemet bolýar. Agenturny yani informasiýa berýän nemeleri bolup galýar. Bu neme köbaň eline bir neme bir metod bardyr. Midowy lavuşka diýerler. Evet kinolaryna da şonalak neme diýerler. Indi birini ver bawar etjek bolan daşary ýurtly bir full dereceli köba hyzmat berip biljek stoşluklar edýär da. Turist bolup ýa-ni bolup. Şolong ýanyna owadan artist ýa şoňa meňzeş özüni çekici bir daty neme diýerler. O şonun bir kap neme giren soň o surat alyp neme onun ertesi biruny idiosuda diýerler de. Idiosuda ene nemelen da bu da filmin, bu da suratlaryň, bu da eden datyň o taýda hem başgalar, başlyklaryň o hemen kime hyzmat etjek. Şeyden ver bawar diýerler. Bu da buna midowy lavuşka diýerler. O Sovet ýolbaşçylaryna bir şey diýerler. O reala ele düşüp ýolbaşçy katykänler. O bu bir ýa-ni köba öň bellenilýän bilinýän neme metody ýöne ähli Türkmenistany midowy lavuşkanyň içine salmak. Bu da bir başary kemine nemesi şeyle. Bu zatlar aýlyga saat kemine. Mene wagty neme aýlyga işlip neme diýenler. Atlandyp nemeden bilemok. No. Neme bu labby bir başga bir aýlyga tarapym bar. Kedelçilik kemine. Speed Türkmenistan'da katastrofik ýagdaýda diýerler şu an. Alarm bermeli, gyzyl alarm bermeli ýagdaýa gelipdir. Biz öňe bir tapar agdak geçdik. Hukuk goragy organlaryň ýa bilikli polisiýa işgärleriniň 70-80% käbir stoşnyklar şular togtundan ömesýän kendi ýerler diýerler. Tifil süreketi. Kemine. Yankı mekteplerdeki daýlanýan çağaçyklara gapdaly çoňa demedilýär. O ne bu da bir giden bir tragediýa. Bunu derhal ähli hukuk bilen baglanşykly adamlaryň hemmejeti medisinsk asmoturdan geçmeli. O şeffaf ýagdaýda bunu halka ýetirmeli, öz maşgalalaryna ýetirmeli. Şunu doktorlar öňaýak bolup etmeli. Şunu doktorlar initiator ya da aktif neme etmediler. O bizim doktorlarımız şu işi eden militiler ýalak. Bu nemen göbeğin aşağına düşýärler de. O bedeli bulara da katağı bolar.
Emine ne kesin çıkarman ben qaradadım diýme jenayeti edenikden hem käte kän bolýar-da, bary bolýar. Hmm. Ýaşy etmedik çağany gaýalamak Sovet döwründe 25 ýyl iň agyr jeza. Hmm. O wagtda hiç tat bolmadyk ýalak gürrüň etip bilýär. Şu derejeye yetdik. Bu adyna ýa turnik diýdik. Hmm. Ýa-da urdat diýdik. O dünýäň hemme ýerinde de ýaşy etmedik çağa ellerinde bizim medeniyetimizde kellet alınýar. O bizim ýa Türkmen demetinde dünýä gelmedik ýalar etmeli. Demeti onu ýyllar geçer ýalar deme derler. O çoň üçin Türkmeniň nemeti bunu götürmeýär. Kazançlygymyz ýanymy şondan. O ne üstüne açılması için ne muallimler ýa-da okuwçylaryň bilýändir. O mekdebin zawuşlary, direktorlary olaryň bilýändir. Ya siz çok näler size sizin üstüňize galýar. O neme ýene hatta çağa mekdebi ýer ýa. O taýplar zorlamaly ýeren o bilim bermeli. Şoň üçin halk bolup sizem halka goşulyp şu atlary talap etmelidiňiz. Şu gündeme çykyp başlamaly. Siz çıkarman başka çeşmeler bunu gündeme çıkartarlar. Sizin üstüňize galýar. Bu günäde gaty agyrdyr. Bundan agyrda bir jeza da ýokdur. O men 4 ýyl mundan öň ilki çıkışlamda bulary üýşürip ýakmaly ýanyň nemelerine netiz ýoş düşünüp başlan bolmaly. Kanýan. Bulun men tägem hem mejetini 4 ýyl problema urrun edýär. Hem mejetini aýdyp bilem dok, ýetşem dok da. O da wagtym gerek. Adamam gerek. Demirden näle? Hmm. Enerji de gerek. Güneş enerjisinde takılıp işlep ýörler. Nememde. Bu da atlar men jurnalist diýen, men dörejçilik adam, men yazıcı pozcu diýen adamlaryň boğucu. Şu da atlary halka problemalary gündeme çıkarmak o bizim borcumuz değil. Biz şolun borcunu şolun etmedik zatlar ne diyoruz? Jurnalist, prokuror ýaly bolýar biz häzir. O hem mejetini ýa bir ýerine ettirjek bolma. Cemiyet senin cemiyetin sizin ýaşajak deme çağlaryň ýaşajak cemiyet. Şu cemiyetin içinden cemiyete ýem çüýräpdir da. Siz kaçma mutup bilmeýän hem de zadaňyz birden kopurup alyp gidip bolan o watanyňa. Soň bir zadaň galýar. Şol şu taýda ýaşamaly, şunum ýaşamaly. Soň üçin bärde bir 10-20 tane adam gahrman bolmak üçin bu zatlary edýär düşünjesinden demet ben o sizin hem demetmäne gapy açyk elimde var. Daşyň aşagyna barmaňyzy eliňizde goýmaly mümkinçilik. Siz şunu niýetinden tutsaňyz kömekdir. Biz şu cemiyetin demetinde şunu işi edip ettik, etjek bolduk diýilen neme urruna getirer ýalak bir ýagdaýy etmelidiňiz. Ben günäkärleriň atlaryny baýdýarda, atlaryň olmasy mesleklerini muallimler, doktorlar, o yerli yani her obada arçyn diýip bir zat bar. O niýerek diýär? Näme diýär? Ondan Türkmenistanyň meclis diýip bir zat bardyr. Halkyň taýlan, halk milli we millet
vekilleri. Olar direkt beredi ya. O halkın halk matlagat diyen o telpek vardır. Telpek bildir. Olar yoğayak olmadı. Problemler şolar olmadı. Yönü her iki değişim yalak ekranda problema bu döşmen yerine aydılmayan olsa ya da telpekli aşılı ködüleyen olsa o da problemanı ağlamayan olsa genelde uğradık demektir. O tayda sizin biri geldiğinizin ya kıydığınızın üstünde yatırdığını. Yani şunu bilin, bu zatlar yönü bolyan zat derler. Şu telpekli yaşlılar görködüp olağum ağzından yani Türkmenistan'ın probleması çıkmayan olsa o tayda birinin gelini doğrulap görür. Yani birinin kıydını doğrulap görür demektir. Ya da problema gurrun edilmeli yerde aydın edip gören ortalar. Yani şu zatları edip gören adamların şu millete ediyen kömüğü şodur. O şodur onun içinde kömüğü. Şimdi yani kitapkhana talyat deyip kitaplarını yoğudip bilen rejimden siz bu zatları kengürmelilersin. Ödüm näme altın atır diyen olsa anasında nämen vardır. Şu ýagdaýda urku diýenler. Ya da mutgar. Sen mutgar ýetken da. O mut buhorda var. Awlar nirelengden çykýan. Bunu düşünmedik. Zahirlik bilmeýädik. Bilersiniz olun. Oň bilen çağaňy demesi düzelmeýär. Yani şu adamlar kıyıcılar, gelin kıydılar. Onun normal ýagdaýda da bulan hukuklary, haklar nemeleri yok. Ne bu ýagdaýda bular öyle. Ya, geleceği köydürülen çağlar adamlar, dinarlar. Batı ağır kıymetçiler at kendini. Yani. Sapara nemelere bir Yani devam doğru. edeli. O sebebi gatkan vaqt geçti. O şeyle bir neme var. Öňler Türkiýe gelen gelin gyzlar ýoldan çykýar diýädiler. Häzir bolsa ýurdun içinde gelin gyzlar ýoldan çykyp ýörler diýe. Soň 10 ýylda hasam köpüldüň sebebi näme diýip sor. Ben bunu başgaçara edip aljak. Şeyle bir neme aýdylýar-da, şu daşary ýurda giden jelep bolup gidýärmiş diýip bir onunç döretdiler-de. Soňra o içeridekiler hem gowy daşna giden, eýäm zaýalanan, hatda daşary ýurtda okap gelen gyzlara bilen demetmeler, o gelinem bolmaz ondan işsat olmaz, bozulup gitti diýilen ýalak ol meşhur sözlerini ulanýarlar-da. Bu zatlaryň hemmesi şunun için edilýär. Daşna giden adam näme-de bolsa da aýdynlanyp gelýär. Pikir düşünjesi üýtgeýär. Soň pikir düşünjesi üýtgän adamy dinlän wagtyň içine gelenden soň da içindekiler dinlän wagty olaryň biraz bolsa da pikiri üýtgeýär. Olaryň daşary ýurda gidip gasy gelýär. Onuň ýerine näme edýärler? Daşary ýurtdan gidip gelen o gelin gyzlar esasanam. Bular ýoldan çykan ýa-da ine jelep ýa-da bozulup gidendir diýilen ýalak demedýär. Soň olaryň her bir aýtjak sözü manysyz bolup eşdilýär-de bularyň gulagyna, ýa-da ýurdun içindäkileriň gulagyna. O şonuň üçin aýdylýan zatlar bular. Daşary ýurtdakylar ýalak aýdynlanmasyn diýär. Indi näme üçin aýallaryň üstünde işleýärler? Çağanyň ilkinji ýyllaryny ejesi terbiýelýärdi. Ejesiniň hiline hil bolsa çağanyň hem hili şon ýaly bolýar. Şondan beýik bir zat çykmasy gaty kyn. Çykýandyr ýöne ona statistika diýip hasap edip bilmeýäsde ýa-da adatdan daşary ýagdaý bolýar. Olam sana o 5-10 ýa-da 10 000 adamda. Soň bular üçin aýal gyzlaryň derecesi, bilimi, sowady hemme zady pes bolmaly. Iň pes derejede bolmaly da.
turnik sistemasına sokup bilmek için, misal için yani. Ya da samsyk çağalar yetiştirmeler için, cellat çağalar yetiştirmeler için bulara yankı ayarların pikirleneni gerek değil. Pikirlenýän ayarlara da celep deyip yarlyp takýarlar. Daşar ýurtda okap gören ya da şu neme var ya sapara güneş gözlüğü. Güneş gözlüğünü takan gyzlara da şular celep diýerler. Şol neme getiripdirler de şu gözlük takmaň diýeresine. Şonu takan ayarlara da şol nemäni ady berdiler. Ne pikir edin? Soň bu ayarlaryň hiç bir neme aýdan zadynyň gymmatlygy bolmaýar-da. Bunu ýöreýte diýerler. İslendik jemgyýeti ele geçirjek bolsaň birinji ayarlaryny dargatmaly-da. Ayarlaryny iň pes derejäge getirmeli. Şonuň üçin aýdylýar, o daşary ýurda gidýänler o ýoldan çykýar diýip aýdylýan şol aslında ýoldan çykmaýar. Daşary ýurda gidip kim bilen ýoldan çykjak? Türkmenistandaky ýalak beyinsiz adam mı bar dolup duran? Gaýtam daşary ýurda çykyp adam şekilli durmuş gurup ýaşap görenleriň sany sajagy ýok soňky wagtlarda. Ýurdun içindäkilere seredin. Ýurdun içindäkileri turnik sistemasyndan geçirip ýörler. Şeylere bu mesele ele alsak. Kemine yine de bir ağlamalı deme şu ayal gıydılar türmesi var da. Türkmen'de bular yalak türme bolup bilen o. Bolması mümkün değil. Bolmalım değil. Ve şol şu da atları yani şu turnik sistemamı yani okudak bolyan da atlarını şol atları etme için şol atları yani halkın kavurlanması için birlikte yani ayal gıydılar nemeti var da türmesi. O türme Türkmen'in ahlakı, değerli desturu boyunca türmeye girmeli yeme yoktur. Eğer ayal adam bunu iş edip türmeye giryen orada o ayal adam günahkar değildir, hükümet günahkardır. Ayal adam maşgalasını gerek olsa uğurlu eden ekler, ağaç öldürmez, adam öldürüp etmelen orada sağatın körüğünü tapar tevavi bulun tevigatında sağatını adam etmek diýilen neme vardı. Bular yani ne hile kıyın şert olsun sağatını öğretmenlerle köçek barakçılık edipler. Yani şu sağatını öğretmeli. Diýilen nemesini hükümet çözmelidir. Ayal verilen türmesi bağ olsa o türme boşap yerine şu döwrüň haýdy hökümeti bolsa şo girmelidir. Bu ikisinin yer çarşmalı. Türkmenin medeniyeti şodur. Bizim ata-baba talep edýän boyun eýen milli nememiz şeyledir. O Türkmen territoriýasynda ayal gyýdylan türmesi bolup bilýänlerdir. Bolmalar. Ayal yemedip biler, naet edip biler. Ýöne o jenayetin günahkary bolmaly. Günahkary hökümetdir. Şoň üçin beýlek türmelerim şu wagtky Türkmenistanyň ýagdaýynda mesela kanun dikelmän, adalet dikelmän türme bolmalydyr. Türmenin bolmasyny isleýän bolsaňyz adalaty dikelmelisiniz. Adalet ýok ýerde jenayet bolýan näl. O siz adalaty ýok eden bolsaňyz günahkar däldir. Hökümet günahkardır. Döwlet günahkardır. Döwletiň borjy adalaty kelbetdir.
adalet hem beladın üstündedir. Şoň üçin Türkmenistanyň türmeleri derhal boşa durmaly. Bunu men ikinci tapar aýdýan, ýene de aýtjak, kän aýtmaly. Şunu millet talap etmeli. Türkmenistanyna adalet dikelmän türme bolup bilmeliler. Onun için de cinayetçam yatmalılar. O ervet deyip onu tuğlanır bomdurmalılar. O adaletin yok yerine cinayet yoktu. Ya, adaleti yok eden adamlar cinayetçidir. İlki bile cinayete çekilmeleri olanıdır. Bu işler şeyle öğrendi. O bu mesela bir yığıdan kaydık gelmeli. O bu meselenin durumsa yeri yala etmeli. İstlenip görülür. Bu yolu açıktır. Kendine. Onun yine de bir neme ne İsrail'le voluntarları ilerleyeniniz, biliyensiniz uç içinde şeyler Palestina, İsrail. İsrail devleti sivil halkına 120 bin yara payladı. 120 bin. Hem için payladı? Terörden korunmak için. Biz bu terörden korunmak için devam etmeli. Ne ya da ne için paylamalı değil. O ya da ne için paylamalılar. Biz bundan korunmalı. Sebebi yankı turnuva şantaj edip sokulayan kıyıverenler var da şolong şikayet edip bilecek yeri yok. O şikayet edecek yerin yankı turnuva sistematındaki şuları doğrulap gören adamlar şuları şikayet etmeliler. O şulardan kıyıverenlerimiz korunur bilen o. Onun hem mirasları var. Halkın bir iş tadı yok. Outpung'un yok öğrenemeden. O Outpung ne hem şuralılar? Çoğun 4. çoğun 5. yıllarda Outpung'u yığınap başladılar da. Adamlar geldi Outpung oymadılar. Ben oyunda 7 tane Outpung var. Ne? Yani kıyığın zorlarında da sen sesini çıkarman durmalı. Diyen maksat için ne diyelim. Niye iştah olmasın? Bunlardan korunmak için ne etmeli? Halkın eline yara paylar. Halk bu terör demetinden korunmalıdır. Ya da bunlar adaletli keltmeli. Biz ona da karşı değil. Onu dikeldi noktada. 30 yıl oldu. Ya da ne mekteplerde bolyan dağıdı. Şeffaf bir adaydı. Halka getirdiler. O milislerin analizlerini alıp doktordan geçirip nihayet speed ketelli, nihayet başka ketelli. Halk bunu bilmeli. Tutatları yetmeden biz yara bilen tabii bizden korunmalı oluyor. O türmeleri yara bilen içindeki yatanları boşaltmalı oluyor. O ne alakası bu kanun bolya danin halka kanun bolunu. Kanunun onun hem beksi ya değil olya ya da kanun bolunu. Kanun böyle işleşin emeti var. Kanunun onunda bir adam kanunun yok orada o kanun yok. Olmadı da kanun halkın karşısına işliyor. Evet, böyle de atlarım ortada. Yani ben aytacaklı atlım kemiğine. Doğruluğun O ortada. devam edeli. Halkı- Gatken soru var ya demede.
gıyska geçeli. O kitapxanalarda ruhnama ve Haram Guly'nyň yazan kitapları duranlar diýip ýazypdyr. Berkarar döwlet o diýenleri näme mana gelýär diýip soraýar. Birleşimiz. Berkarar diýmek o tutan ýerli, kararly, o baky, hemişelik diýen ýalak manylaryny berýär. Ýa berkarar döwletimiz şo. Güýçli, edenini bilýän, edil tersidir ýöne hakyky manysynyň. Allah, ondan soň o Daşowyň Aktepe diýen ýerinde Gatykän polis we meheme o işgärleri bar diýýärdi. Ana şu o boşak galandyr şu. Yemreller yok. O Yemrelleriň hemmes taşynda. Yemrelleriň hemmes taşynda diňe garry burtlar bar eken. Yemreller gurrun berýär buna. Bir polis aýdypdy diýä, adamdan polis ýasap bolar, polisten adam ýasap bolmaz diýipdi diýä. Şeýleräk ýazypdyr. Ondan soň o poýuzda bir çilim çekdi diýä şo polislerden. Daha soň size çekmek gadagan dälmi diýip sorasa biz organ o gadagançylyklar grajdana değişildi diýenmiş. O Daşowuzda täze kitapxana saldylar diýä, taksisler aýdyrdy diýä. Birinji etaş kitapxana, ikinji etaş jelepxana. O indi maşynyň o düşdün dogry aýdýarsyň diýip o. Indi manysyna düşündim diýipdir de. O birinji gaty kitapxana, ikinji gaty jelepxanamış. Daşowuzdaky kitapxanada. O şeýle bolmaly. Bular owa şonuň ýaly ýerleri şo kelle ýok da kelläniň ýok ýerinde näme etsin? Türkmenlere ýanky nemäni o taýda bir kitapxana bolmaly, bu taýda bir neme bolmaly diýip KGB koordinir edýär bu zatlary. O içinde de ters iş edýärler. O şeý edip görelle bolýarlar da. Ne bolýar zaşo? Kemine sen student bolup görünsün. O elmidama yani mollumlar bilim berýän nemeler güncünleme diýilýär, upgrade edip durandyrlar. Täbäbi bilgi, gaty, tiýip gelişýär. Hatta 10 ýylda informasyon neme, onu bilgi o ýylda 3-4 sapar upgrade edilýär. Güncellän täzeler üstüne goşup, täzeler üstüne goşup demedilýär. Konu bir yani studente ya çağa okuça o bilim berip bolýanlar Türkmenistanyň ya gaýdyşym ýalak o tenjireleri gapdy ýapyk o informasyon taýdan hemme tarapy petiklenen mollumlar çendi informasiýa alyp bilmeýän ýerde mektebe mektep diýmek, uniwersitete uniwersitet diýmek bir ýöne formalny nemedenlerini ýalak zat bolýar. Bunu ýanky ýalak turnik sistemasyny öğretmek için onu aymatan başka da onun sıkyan adamlar yalan o. O da yap şeyle de. Bunun muallimlerden, reaktörlerden sıvaktan problemlerini yaşamak diye.
alıp şonu istiyor. O tizem ya imtihanlığını o yatlap o dilin yarmalı olyan olmasa da şular bilen bile o da yanık gidiyor. Aşağınaki yeme günahın aşağınaki yemeden çıkarıyalak yağday değil bu günahı katı milleti yani genotipten elbette bir milleti canlı koyup onun kelletini beynetini nemetmek başı neme dörödün yalak bırak buraya da. O bu canlılar yönü şeyle sen boş deyip görüngde de ne ödünün çörüğünü tapıp bilecek ertir. Ne ödün koğrap bilecek. Şu yağdayda da yani köçe dedik bileyelim. Şu an Türkmen'in yağdayı şunla alak. Adamların elinde hünerim yok. O hünerin öğretmen yerim yok. Yani öğretecek bir yerde. Adamı anlamak, halkını anlamak. Cezasız o almadı. O hiç sattanım hiç kimim sorumlular. Sultanım, müdürüm, hizmetkarım. Hiç satı cevap veren yok kimine. O şeylerek son yine devam edeli sapara. Ben esker olmak istedim diye harbi işgar o üç arkadan o bir karındaşım diye de yankı atalarından biri olmalı. Suud edilendi diye şu dokumentler kabul etmez şu sebepten deyip yazıptır. Ne şu yankı sisteme hoop salandır da atası babası mıdır? O yeni bir zadı mıdır? O çağasından şey edip yetiştirendir diye de. Sistemin içine girse ütke diye bulara bir giden haramzadalar gerek. Polisiye meheme işinde işleyecek. Yankı ur diyen vakti urup, öldür diyen vakti öldürüp, zorla diyen vakti zorlap, islendik ahlak dışı işlere et diyen vakti gözünü yumman edip bilecek adamlar gerek de olara. Onam üç arkanı gören vakti bilýärler. Demek kemine o üç arkada gerek gel. Ne işlem meşveri, abiyomu, on petligi, yığrençliği ortada. Yani bir milli işgärinin ya da Devlet Topluluk Komitetinden öňe işleyen, işläp beren ya da prokuraturadan bir adam çıkıp ne bizde şular ýalak problemler yüz berýär. Adamlar bu öňüne almasan bir ýerik barýar. Bu plere barýar. Ýeni barmy? Eşitip bildiňim, soň 30 ýyl. Ana şol tuğutdan batı şol kemine. Dil bilen aýdylar ama ben zaten işin üstünde görüp bolýar da. O. Şöyle. Görüp duruz bize o aydın görünýär hemme zat o adamlar maglumatlar berýär. Özleri hem düşýär käwat tuzağa. Bizim garşymyza işlejek ol. Şeýle ýagdaýlar hem bar. Bu Deme bunları şu karşısında işlep o demet görenlere de tavoltun aydalı yönü da aklı yenip bolýan däldir. Aklın birini yeňersin o taýda yüz çykýandyr. Aklın oňunda adam tarihinden durup bilen zat ýok. Tägeçe. o sapara 1,5 milyard musulman 9 milyon cöhidin we bilen okuýar. Urşuwam gördüler. 3-4 gezek urşdular. Ähli urşamy ýeňdiler. Beýleki budaklarda da ýeňýärler. Hemme taraplaýyn ýeňip durlar da. Ýani akly ýeňip bolanok. Şeyler akolya. Dowam edeli. Bu adamlar o ýürüýete maşgala guruluşyny bozýar, ýykýarlar. Täze Türkmenistanda içeri işleri, o maglumat guruluşlaryny düýünden täzeden gurmaly diýip ýazypdyr. Ýelleşmiş rus dilinde ýazypdyr ýani.
Ha. O yankı başkalı institutu dargandan millet dargıyada. Hmm. Bu atları yıkma belki de anladırak olma mümkün, onun bunu dikeltme de Hmm. neme. Bu Atalyan neme. Netil yetişmediler. Yani netil. Awa. Burun yok. 30-40 yılda yetişiyor. Şu nekle Hmm. 30-40 yıldan adam oluyor. Onu tersine ettiler yani emmez adam. Ama ana tersine ettiler diyende yankı eyyesine emelimi alak oldur. Yine Orsun kıbı diyilen strukturası var. Yine şol kurnaya bu zatlar. Türkmenistan'ın içindeki ehli Gurban Ulay'ın prezident olmasına çelle. Neme onu Türkmen kağıbatı da deyip o neme diyorlar onun ortadan Facebook'un bir filialılar. Şahancası. O filialın dığının tevabem yankı Sovet Soyuzu yıkılanına o siyasi baha verilmedi deyip bilken aydanlar. Ne sol ya lüstrasiya geçmeyen sen ol sen üstünde ağalı duran sınıfın ya da gücün demesinden sen boşalt bilen o adamlarını bu yetiştirene. Yani şu lüstrasiya geçiyençe ya devlet topluluk komiteti ya ne edip bu adını ne ile uyutkodunuzda da ne medenizde de çok ortadan filiali olmak mecburi. Odur. Bunun Türkmenistan Dışarı İşler Ministerliği nedir şu ortada şeyli işleyenler. Ya onun bilim çok filialler. Onun yankı dışarı yurtta içhaneleri vardır Türkmenistan'ın. Onun için de yankı sen KGB'nin filiali olsa o taydaki sen işgalden onun işgaller oluyor da. Filialinin usulü. Bu haklara o milletin düşünmesi gerektir. O lüstrasiyadan geçmedik devletlerin bir adayı bellidir. Ortadadır. Şolun üstünden ortaya men bileniyem ayrıldım deyip bilenler de diyenem derler. Etanasya zonu bileniye, zonu ekonomist bileniye. Deyip ova Ukrayna urşaştılar. Bizim kolonyamız değil mi? O yine Ukrayna'da uruşu bir neme tarafından seyrediyorlardı. Yani Orsun narratifi tarafından NATO genişleyecek oldu yine neme deyip o öyle değil. Yani Orsun o nem için genişlemeli değil. Misal için adam özüne doğru görse NATO'da hoşlar, Avrupa'da hoşlar, istese de çıkar yine neme istedi çıktı. Neme Britanya. Britanya istedi Avrupa Birliği'nden ayrıldı. İslenem koşulup gör. Yani o näme diye bu tayda ol yani Avrupa yine näme koşulmak değil. Avrupa koşulandan soň Ors o tayda täsirini yitirecek Ukraina'da. Mesele şu tayda. Ors şol Ukraina'da täsirini yitirýärmiş, o ýene nämemiş, eýle beýle mi? Ol Ukrainlar bilen olar bugün urşup başlana olar 200-300 ýyldan bäri urşup gelýärler. Hiç haçanın bir gowy ýaşan döwürleri ýok olaryň. Deme şu Sovet döwründe sapara Ukraina'da Rusça gürleşsen dinlemeýän ekenler, seyretmeýän ekenler. Ol Harkiv ýene näme taraplar däl de ol Kiev tarapları ýokmy? O Lvov, Kiev taraplarında Sovet döwründe Rus diline gürleşsen jogap bermän diýän ekenler. Diňe Ukrain diline gürleşmelken. Gürleşjek bolsaň şo taýyn halk bilen. Yok, sonra ben dere diýerler. Zatlar şeylere işleýär. Nemede?
Biraz onun hem demesi şeylerek ýöne bizim bu taýdak gurrumuz şol ýa-ni Orsun kıbası. Orsun kıbası diýmegem Orsun imperial bähbitlerini gurnayan, gorayan bir mehanizm bu. Ol howpsuzluk mehanizmi diýende ol pikir etmäň adamlaryň howpsuzlygy däl, Ors imperiýasynyň howpsuzlygy bilen gyzyklanýar. Şu Ors imperiýasy ýykylmaly däl. O şekilden şekle girip bilýär. Bir görseň o padşah bolup görünýär, bir görseň kommunist bolup görünýär, bir görseň hem näme Ýedine Rossiýa bolup görünýär. Şonuň ýaly görünüşleri kan olaryň. Ýöne nemesi üýtgän ok, asyl motivi üýtgän ok hiç açyk. Bähbide maksady şol ýoňsy ýaly galyp durdy. Ne? Türkmenistanyň hem işini gaýtardylar. Eksperiment geçirip her türlü emme tarapdan. Ya da şeylerak. O sapara başka aýtjak zadyňyz barmy? Şu wagt bir soraw neme göremok ekranymyzda da. Yok. İyileşlem soruğunu demediyen o ben kan demetmeyin tema gatip acı ağır o onu konkinemeleri öyle aytsakladım kan tema boyunca adam kan o bilýän adam kan şu tema boyunca öyle bunu da yani dopamin gerek diyen doktor ne söylüyor? Dopamin. Olam hopluken de yanklar yank beynin olmasa onda da asam hopluken. Yankı bavaraplara dopamin vermeli değil. Dopamin verseniz neşvi adaya getiriyor. Daşar yurtdan o iş staj için pensiyonlu fond dapros iyi berýär Türkmenistana. Olar hiç ýyl jogap bermeýärler diye arhivlerini baryny ýakdylar mı kadip sorapdyr. Ben de pensiye sıktım. O işlen yapılmadılar. Zapros iyi verdik. Yani Avrupa'da 3-4 devlette işledim. Hem becetinden geldi. O pulum geliyor. Alyan. Demek. Mesela imkan işleyen yerim. O taydanım ki iş setem yok. Ünüm yok. Şu yurt yok olaymasın? Devlet. Yok abim veren o. Devlet yok olaymasın? Yok. Devletin Nemelerini hem yitiripdirler diye de sapara. Arhivlerini hem işledip bilen ok diye. Şu an misal için 3 arka sonra yapmıştı. Seri diyemişler 3 arka yok. Deme işlen ok da o Sovyet dövründeki alak düzgünde işlen ok. Bunların arhiv nemeler. O 3 arka sonra mı o çiğnem yine şolarını özün çağır yapmışlar. Onlar nereden bilsin 3 arkasını her zaman sonrasalar. Evet oydaydım ben. Yine şeyle işle ya. Hem mezadi yalan. Şu an hem mezadi yalan. Yani özleren bilen ok nämet berenlerine. Ya bu devlet dargadı demetti. Bunu yöne havasa sanman. Doğru yolu salmadı. Bunlar devleti tapşırmalı. Böyle katı tir, neyse tir demetteler. Şonça da gani demeti advor aragat geçer. Bunu parti düdüdün diyende de edip bilecek rahatları yok. Yok oradaki nemeğe demeleri yem olur kefel doktor katı kovu diyagını koydu da becerip olayam deyde yok dediler de. Bu kefel becerilen ok yigitler ben bir dostum madı. Adını ayıp durmayın. O başka milletten şu adam bize ayrıldı. Bir olmağım mümkün, olmadığım mümkün olun. İyi şey akıllı, uçlu, işenir adam o işin demediyen bay demeli. O deme kazino kefeli vardır. Kazino oynayan kendine. Kumarbaz. Kumarbaz o. Onu bir elbette milyar doktorum tuttu o
kän bejerjek bolup ýyllar harjady nemetli bolanok, doktorlaryň bolanok, düzet bolanok. Ýa doktoruň diýenem şo ketel, şu biziň nemedemizdäki yol başçymyzyň keteli, onu düzedip bolanok, ýeki yol başçy däl, bu ketel bilen ketellän türkmen ýa demek ýokarda gatken jahiliň eline bunu kazanç terişte verdiğim şolary alak bolýar. Onu başga da görüp bilýän. Bizde iş adamlar dip demet görünleri kän neme diýet. Analiz edýär. Olaň beýnisi şu adat neme çalşýar, ýöne başga neme ýani hopa da çalşan nokta saatny hiç ýani saatın belirligini peýdasyň ähile godagyny demet gödüňe getirmem bilen nokta. Yani prezident de şundan aktuat. Prezident diýenleriniz var. Şolar misal üçin yani yurttaşına çıkan adamın kendine pasport bolmalygyny düşünen oklar. Onu aklım demeden oklar. O taýda ol bir yani näwünlere düşýäwini gödüňe getirmem bilen oklar. Onu çözülmesen bir iki işler. Yani kiçi barmagyň bilen gymyldadan da çözülüp duran zatlarda. O galan ýani biraz çylşyrymly atlaňda beýlide dursun. Elementar zatlarda. O siziň işçiligiňiz, nemeliňiz hem hemmejesi şondan. Ular ýani o dünýäň pulunu yere ömütýärler da. Yere ömülýänden hem habardary ýok. Şolaň ne togdan 5-nji ýyldan bäri edýän guruluşlary bardyr. Bir çala beýnesi bar adam. Şolaň birini etmeli adam däl-de. Dönüp üstüne edip barýandyrlar. Yani köşk üstüne köşk. Aeroport ne Türkmenistan 3 milyardan uğrak dollar harcad eden aeroportu vardır. Hemen şu at küçücük şehirde oturuyor. Kaunusya, Litvan demetinde. Şu aeroport çağı var. İkinci şehir ödüm. Bunda uçayan samolyodun ani pasajir demeti abarotu. Türkmenistan'ınkinden 50 seken. Ödüm küçücük aeroport. Milyarlar piş adam yok Xitayda. Milyonlar uzak yok. Köyün aeroport. Hem adam düdü, neme. Ya da oteller onun devleti bütçesini bir köp düşen yer var mı? Yani köşkleri, yani köylü, hayır adnalar. Yani gelecekte o olur diyen umudun da olmasın, tevab ketel adam bu da atlar görün o. Aydın'da da düşünün o. Düşünmelem de. Ketel sol, ketel. Bu diyemede at değil. Yani cemiyet üçün bir katlı, bir hoplu bir ketel. Öyle topu bilen sonra doktordan işteler hem de canım diyanı doktor koyuyor. Mawa. Hawa sapara soňky bir nemeler okap, o ýuwaşlyk bilen nemedeli. O pensiýonly fond o diýene dara diň ady bar, öz dereksiz halk o häl siz o daşarda gezip diýe maglumat aljak bolýaňyz, özüňiz baryp alyp bilseňiz zor bolan diýe. Onu diňe başyndan geçen adam ýazyp bilýär. O öyle. Ya da şeyler hakikaten hem şol Türkmenistan'da pensiýonly fond bolup bir salyt edarasy ýok. Paranyň ýöreýän ýerinde, korrupsiýanyň ýöreýän ýerinde. Hem meclisin adı var. Adı var. Ne prezident diýen biz görýük bu adı var. Meclis diýen bir deme var. Yani halk maslahat diýen bir edara var.
Ne halk maslahatında näçe telpek var Hı. kebi. Telpek sanına bilem o azade alıyor. Yönü şot dayda näçe telpek var orada 200 mi 300 mi? Şolong telpekleri ya şolong içinde bir telpeğim şolong hem meçetine Hı değerliler. hı. O telpeğin bir bagajı var. Değeri var. O bir milli neme de. Yani o telpeğin aşağındaki beynin hiçbir nemeti yok. Değeri yok. Yani. Hı. O da giden 3-4 bin adam var. O takyan aşağında. Ya telpeğin Hı. aşağında. Yani takya telpeğe layık. Hı. Değeri. Daha takladım. Bu bolup göründü atları. O. Hova yerli yerden her kim öz ovasında bolýany yüze çıkarsın diye. O da doğru. Ol doğru katı doğru söz. Şey dip bilmelidir. Bir ölçmeli bu katı ağacı da o düşünüyor. Demek için düşünüyor bunu. Yönü şu mesele bilen hükman yüzleşmeli. Halk yüzleşmeyen bu mesele has ağır yerin nemeye gidiyor da. Son yüzleşenizde de düzeltip bilmeyecek ya da evet. Hı. Şeyle onda biz sapara cemläben bilers. Wagtymyza ma bolup gelýär. Ya Ýoşluk bilen. Olya ile köp sağ olun dinleyeniniz için yönü yağday ortadadır. Her kim dilini uşap, elini çermek, bu işin gözetmesinin uğruna çıkmalıdır, koşmalıdır. Her kim edip bileni, o biri dil kömök, biri el kömök, biri informasyon, yeni biri yeni näme demediyen orada vatan tedinkidir. Bütün çağlarını geleceği üçündür bu da. Hı. Bu yani örtler adamın üstüne taşlap karada sesini çıkarman yani tomurşası olup oturman nemeti çol yani turnik sistemanı kurnak görünen bir sürü küçük nemeti yok. Şöyle kollayan adam ol yani. Hı. Onun için sesini çıkarmalıdır. Özüne bokurdan olsa udığı çakayırmalı meseledir. Bizim yani ağrımız namusumuzdur bu da. Bizim kızılçılık diýilen zatlardır. Hı. Yüzüňizi dünýede taryhy nemetinden gara çekýän zatdır bu da. Hı. Toraly Bolýa, bolýar sağ kelime olun. Sapara sağ olun. İyileşler size de sağ olun. Hı.